Ine mehriban tomaşaçylar, ine bugün Garaşsylygyň merjen däneleri geçirildi. Merjen däneleriň ýeňi jefi şoň enatasy bilen gurung döşük geçirmekçi. Gence ilk bilen özüňizi taşdyraýsaňyz. Men Altyn Rejepowa, Mehriban Annaýewa Rejepow. Men çağamy şol kalan derejetine şad erpaýyna gaty begenýän. Mehriban arkadamyza köp minnetdarlyk bildirýän. Ähledin işlere rowat alsyn. O köp sag bolun. Ine eýi tomaşaçylar, ine görüşme diýäli bugün merjen däneleriň arka sahna arka tarabyna çağalaryň güýçli şowgunlary bilen emmäňiz şaýat bolup oturýarsyňyz. Häzir käbir çağalary bilen näme gurung döşük geçelim, gelin. Gel. Adyň näme? Nurmurat. Nurmurat. Nurmurat, näme etdiň bugün? Tant etdim. Tant etdiň. Aw. Toparyňyzy bilen, toparyňyň ady näme? Joşkun. Joşkun. Ne aydın bilýärmi? Yo. Ha, diňe tans bilýär. Aw. Ine şu Beteşkada näme aýtmak isleýär? Gel. Gel. Dur. Beteşkada, ha? Bu westi beteşik. Go westi. Aw, begendim. Begendiňiz. Gel, sen adyň näme? Gel. Sen adyň näme? Oraz. Oraz. Sen näme etdiň bugün? Tant etdim. Tant etdiň. Toparyňyzy bilen. Toparyňyň ady näme? Joşkun. Joşkun topary. Ine bize näme etip berilýärsiňiz şu wagt? Gysgaça näme etip berilýärsiňiz? Tant etip berilýärsiňizmi? Gysgaça barmy tansynız? Ananda? Nirde? Ştaýda az gysgaça. Siz görelim, bol. Topar uyuşur, Oraz. Topar uyuşur. Tomaşaçylar ine sahna arkasında çağalary bilen gysgaça tans. Dowam edin. Tugoleme. Al gelin. Hem düşüyor. Gel. Seyredin şu kamera seyret yaz. Yok gel. 3 gel. Ha? Näme aýtjak? Ini hemmemiz elimiz galdyr yaz. İn Aşgabatda hemmemiz el galdyr yaz. Tugoleme. Toparyňyz ady näme diýin? Joşkun. Hani hawa dur. Hemmemiz birlikde Joşkun ikir yaz. Hani 1 2 3 Joşkun! El çarpıyor. Tan soparyňyz ady näme? Altın nesil. Onda üç näme etýär? Altın nesil diýip gyýar ýaz. Hani 1 2 3 Altın nesil. Ine. Näl geçdi? Beteşik näl geçdi deňçi? Adyň näme birinçi? Kerim. Beteşik näl geçdi? Gyzykly. geçdi. Sen adyň näme? Umit. Sen sana uğray näl geçdi? Merjen Go westi. Başka kim gurulamak isteyen var mı? Ben. Hani näme diýjek? Men Lewa Felaýatynyň Saýda Turawnyň 3-nji orta mekdebiniň altyn nesil dans toparynyň folklor toparynyň okuwçysy Bahar Elmuradowa. Biz şu ýyl Akşaharymyz Aşgabatda geçirilen Garaşsylygyň merjen däneler ýylynda öz toparymyz bilen gatnaşmana geldik. O bäri ören gyzykly, bu taýy ören gyzykly. O akly vilayatlardan gelen çağalar bilen dostlaşyp, şunun ýaly mümkinçilikleri döredip beren gahman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü dok bolsun, çykan tutumly işler elime damar aşyklary besetsin. Ini siz Lewa vilayatymyzda değişdi tan soparmy? Aýdaňyz bolany men bilem okdum ha. Täzeden näme diýäs? Lewa vilayaty. Aýtmadylar ama. Nege toparyň aýtdylar. Ona näme diýäs? Täzeden kamera seyredýäs. Ayşe, hani Aynur mu sen? Hani Aynur? Lewa Felaýatynyň Saýda Turawnyň
altın nesil Tans Topar okuwçysy Aynur Öwezova. Men Garaşsyzlygymyzyň merjen dänesine öz toparymyzdan çykyş etmäne geldim. Hormatly arkadaşymyzyň jany sag, ömrü zor, tutjan tutumly işi. Emi da mara başlyklary beslenmesin. Çyn ýüregim bilen arzu etýän. Oldu. Köp sağ olun. Altın nesil Tans Topar'ın okuwçysy Arzu Aydody ve biz şu Garaşsyzlyk merjen dänesinde çykyş etmäne geldik. Hormatly arkadaşymyzyň janyň sag, ömrüniň uzak tutjan tutumly işlerini gelmeden başlıklarını beslenmeni arzu eder. Bütün dünyaya salsın, menin eziz atanım, gören hayrana kalsın, menin eziz atanım. Diyarımız toy bayrama beslenen, kutlu olsun rovaşlığın vatanı. Bu Türkmenin doğamati aslı var, kutlu olsun rovaşlığın vatanı. Dünyavlar arkadaşımız bilen, yurt suya sürek bağımız bilen, öne varan yaşıl toğumuz bilen, Türkmenistan rovaşlığın vatanı. Öne varan yaşıl toğumuz bilen, Türkmenistan rovaşlığın vatanı. Hay verikallah. Hay verikallah. Hop, hey diyelim mi? Hadi 1, 2, 3.